Poralary kiçeltgen, baza pod makiyaj ýaly ullanyp bolýan, yüzi matywy edip saklayan крем. Это крем для сужения пор. Можно использовать как базу под макияж. И еще у этого крема есть матовый эффект. Bu kremin yeni bir gowy tarabı, bahasy bary ýogy 10 manat. Цена шикарная, всего лишь 10 manat. Hili kaçystwosy nä hili gowmy jogap berýän, kaçystwosy 10 manatlykdyr. Inni pora diýmek näme? Käbir adamyň ýüzünde esasana maňlaýyna, burnuň daşyna pora deşik örýär. Edil suratda kıyaly. Käbir adam soraýa porany doly aýyryp bolýarmy? Men poralary doly aýyrýan diňe bir zady tanaýan olamy lazer. Lazera tutturmagym ýüzüňizi maslahat beremok, olam näme üçin? Lazer ýüzüň hamyny ýuwkoltýar. Soň ýüzüňiz ınjyk çüstwiýetli bolmagy mümkindir. Täkelçe zatdan gyzaryp, razdражение çykyp durar. Pora garşy gidişek bolsaňyz, her gün ежедневно ýydak etmeli. Olam nämäni aňlatýar? Ýüz ýuwulýan penkalar, sabunlar, peelingler bar. Izinden çalınýan syvrotkalar, kremler bar. Şo zatlar bilen gidişip durmalylar. Porany gynançly bolsa da kosmetika bilen aýyryp bolanokdur. Bir çyksa diňe gidişip durmaly. Ýene bir gezek poralary kiçeltgen we baza pod makiyaj ýaly ullanyp bolýan kremiň bahasy 10 manat.